Hemmäňe salam dostlar. Sizin bilen ýene Hudaý nazar. Dostlar, bugün bizim geçmekçi bolan sapamız, dersimiz näme arada? Ura suratını gördüğünü düşünüyorsunuz, tamam, doğru mu? Bugün biz sagatlar bardy geçýär dostlar. Opşun bugün sagatlar öwrenýär. Opşun meňesinde bir bir has bir hökmany ýagdaýlaryň biri de, doğru mu? Opşun sagat İngilizce öwrenýän bolsa sagatlar hökman biz bilmeli opşun. Misal için men özüm şu bundan 2 ay boldy öwrendim sagatda. Bugün men size ansat, düşünükli ýollar bilen öwretmäni öwretjek karoç. Karoç dostlar, ene serden berden sagatymız. Ene bu sagat 10 köre 6, onun bu tarafı past, bu tarafı to. Ene aýtjasa dogry mu? Misal için 2'den 5 minut geçti derse ene bu den geçti opşun şol mahnesinden gel bilýär berdi. Bu da to. 3'e 10 minut var. 4'e 10 minut var. 15 minut var. Doğru mu? Ene şol mahnelerine gelýär. Dostlar, ene ümit berelim. Misal için bizim berde şu wagt strelkamız sagat näçe görkede? Bu şu wagt strelkamız sagat 2'ni görkede dostlar. 2'ni görkede. Ene bu ova. Saat 2. Saat 2 görýäňiz. Ene bu it is 2 o'clock. It is 2 o'clock. Saat 2 demek manesine gelýär dostlar. Endi derde näme etdiňiz? 2'den 5 minut geçti dostlar. Saat 2'den 5 minut geçti. Sevdim. Gojunu söyleyeyim. Saat 2'den 5 minut geçti, doğru mu? O nerede bakacağız dostlar? It is verdi böyle yine pass to. Ne son ulanlar? 2'den 5 minut geçti. It is 5 demek 5 demek dostlar. It is 5 past 2. It is 5 past 2. Saat 2'den 5 minut geçti de manesine gelýär dostlar. Endi şunu gözüne getirin. Bu beýleki ulakan strelkada şu taýda boldy diýer. Opşun saat näme boldy? Şu wagt 2'den 10 minut geçti, doğru mu dostlar? 2'den 10 minut geçti dostlar. Onu näde baýtjaz? Hiç ütken daha yok dostlar. Buna näçe minut geçene şu an ütken gösterýär. Ine berde 10 demek, 10 demek, doğru mu? 10. Ene uzay boldy. It is 10 past 2. Saat 2'den 10 minut geçti den manesinde gelýär dostlar endi bu. Endi bunu anlaryaz. Ola bizim ulu strelka, doğru mu? Ulan kiçi strelka. Bu näme boldy uje dostlar? Bir öňüňizde saat gözüne getirin. 2'den 15 minut geçti dostlar, doğru mu? Endi o ene derdim. 2'den 15 minut geçti şu wagt dostlar. Onu näde baýtjaz? Endi dostlar, ene şu taýda bir zat üns berelim. Opşun it is 15 past 2 diýseňem dogry bolup bilýär, doğru mu? Yani İngilizler bunu zat dip ulanýar. Mysal üçin bizde var ene çeyrek dip, doğru mu? Ene şon ulanýar. O quarter. It is quarter past 2. It is quarter past 2. 2'den 15 minut geçti. Past 2 demek 2'den demek. Quarter 2'den 15 minut geçti demek dostlar. Endi zaten 2'den näçe minut geçirdi dostlar? 20 minut geçirdi. Şunu şu taýraktan ýalaýar endi. Past.
Bu şu vaqtdan bizim kichik dilimiz. Ulan ulu dilimiz. Neçe oldu? 2'den 20 geçti, doğru mu? Saat 2'den 20 geçti. Endi bärdin söýlen alan men size hem sifir bilen ýazýan, hem harf bilen ýazýan. 2'den 20 geçti. Bu näde batjak dostlar? Gene de şu kuartyryn aýryp çizýär. 20 diýmek näçe? It is 20 past 2. Bu 2'den 20 geçti demek uje dostlar. Aferin. It is 20 past 2. Hiç da ütkenak dostlar değil mi? Şu ta näçe minut geçenimiz şu an ütketdi. It is 20 past 2. It is 20 past 2. Misal için aç. Näçe minut geçe berdi? 20 minut geçe, doğru mu? 20 minut geçe berdi. 20 minut geçenden aytmak için it is 20 it is 22 past 2. 2'den saat 20 minut geçti diýär dostlar. 2'den 20 minut geçe. Endi saat 3'ün ýary boldy dostlar. Saat 3'ün ýary boldy. 25 var. 25. Näçe? 2'den 25 minut geçti, doğru mu? Näde batjak? It is 25 past 2. Dostlar, şu bir zat sizden ötünç toranda ýalňyşlyk wagharpyny men beýlek wagharp ýatypdyryn da şu wagt ýazmyşdy. Onlar da ýene bular ýazylýar üçin. 25. It is 25 past 2. It is 25 past 2. Saat 2'den 25 minut geçti dostlar. Şunun için yeni bir özellik tutarım sizden. Endi saat näçe etjek? 3'ün ýary etjek dostlar. Saat 3'ün ýary. Saat 3'ün ýary. Endi berde de 2:30, doğru mu? Saat 3'ün ýary neçe etjek? Endi berde bu zat opşun half var, half. Ol diýmek, half aslında yarım diýmek. Yarım. It is half past 2. It is half past 2. Saat 3'ün ýary ýa-da 2'den 30 minut geçti diýmek maňysyna gelýär. Dostlar, endi däde biz past bilen ulanýan wagtymyzda bu tar ýaz. Endi berde näme bar? Tu var, tu. Onun için berek tu yaz. Endi göz önüne getirin dostlar. Näçe minut geçer? Näçe minut oldu? Bundan azat ilk ödelim de. Bu it is bu aynen bu şundan anlarsın näçe minut aynen türkmen çaydygyny öldürme. Saat 3'e 25 minut var, doğru mu? O tu bilen aýdylýar 25. 25'i berk ýazýar. It is 25 2. It is 25 2. Evet. Berk 3 şeyler. It is 25 to 3. Ol
3'e 25 minut bar degan ma'nosida geldi dostlar. 3'e 25 minut bar degan ma'nosida şu az ko'proq yazalım. Endi verdi. Saat necha etdi? 20 minut geçiryapti dostlar. Bu necha bo'ldi? Saat 3'e 20 minut var. Oğlum ne yapacağız? Şunu ayırıp taşlarsanız saat 20 minut var. 3'e. It is 20 to 3. It is 20 to 3. 3'e yani görüyorsunuz. Endi Boy, berk gelsin. Buna doğru. Neçe oldu? Yani ettiler berdi kuarter diyesi, doğru mu? Kuarter. Yani 10 yaşımında biz kuarter bilen ulanıyoruz dostlar. Kuarter. Düşünüyorsunuz değil mi? It is quarter to 3. Evet. No. 2. Görüyorsunuz mu? 3'e 10 minut var. O yine şunun adı aydılar. It is quarter to 3. It is quarter to 3. Endi oldu. Neçe oldu saat? It is 10 to 3. It is 10 to 3. Yani 3'e 10 minut var. It is 10 to 3. It is 10 to 3. 3'e 10 minut var. Endi 3'e gün diyelim. Kaç minut var? 14 minut var. Doğru mu? Benim bunu... yok. 9 minut var. 51. It is 9. It is 9 to 3. It is 9 to 3. Saat 3'e 9 minut var. Böyle yani 3'e 9 minut var. Verdi. 3'e 9 minut var. It is 9 to 3. Endi it is 5 to 3. It is 5 to 3. It is 5 to 3. Saat 3'e 5 minut var dostlar. Endi saat neçe kaldı dostlar? Saat 3 oldu. 3. Hop. Saat 3. Saat 3 oldu. Endi bunu yukarıda aytışımı deyali. Bunları ayıracağız. It is 3 o'clock. It is 3 o'clock. Saat neçe oldu? Saat 3 oldu. Saat 3 oldu. Şunun bu tarafta dostlar yine görüşümü de alıp şunu saat aytmakta hiç kıyın yeri yok dostlar. İngiliz dilini option yine saat soralı doğru. What is the time? What is the time? Yazayım mı? Yine. What is the time? Bu saat neçe oldu den soru. Saat neçe oldu? Sizin bakkan saatinize. Saat 3 oldu. It is 3 o'clock. It is 3 o'clock. Saat 3 oldu.
Gatan saattir dostlar. Şoň bilen biz bugünkü dersimizi geçirip gutarýar. Dostlar üçin bizim size düşündiren zatlaryny eger göňüňizde ýaran bolsa, like basmaňyzy, kanalymyza agzar bolmagy size ýa-haýyşdy sorýar. Dostlar, eger göbüren ýanlışlyklaryňyz bar bolsa, kommentarýaryňyza hökmen ýazyn dostlar. Indiki sapaklarymyzda ýanlışlyklaryňyzy goýbermezimiz diýýärler. Özüňize gowy seredin dostlar. Görüşýänçe.